Salam dostlar, meniň adym Bamyrat. Siz meni tanaýan dälsiňiz. Biz geljekki wideolarymyzda giňden tanyşarys. Men bu saparky wideomda size internetde elektron koşelýogyny açmany görkezerin. We geljekki wideolarymyzda siz bilen internetde pul işlemani öwreneris. Hany gitdik onda. Ine dostlar saýda-da girdik. Bu saýtda siz Payeer koşelýok döredip bilersiňiz. Siz birinjilik bilen koşelýok döretmek üçin Sozdat koşelýok düwmesini basýaňyz. Bu ýerde siz email diýlen ýerine email poçtaňyzy girizýäňiz. Çep tarapda duran howpsuzlyk koduny girizýäňiz. Bu ýerde siz girizen zatlaryňyzy tassyklap, Prodolžiti basmaly. Siziň poçtaňyza kod barar, şu kody şu ýere girizmeli bolarsyňyz. Indi dostlar kod copyright edip alyp ýaňky ýere goýup bilersiňiz. Dowam etmek üçin Podtwерждать düwmesini basmaly. Bu ýerde parolyňyzy awtomatiki goýýar, eger isleseňiz täze parol çalşyp bilersiňiz. Bu nomer siziň koşelýok nomeriňiz bolýar. Dalýa düwmesini basýaňyz. Login parolyňyzy sahranit edip goýmagyňyzy maslahat berýärin. Ine dostlar Payeer koşelýogymyz hem açyldy. Indi White-dan girip göreliň. Dostlar döreden elektron koşelýogyňyzyň login parolyny girizýäňiz. Çep tarapdaky howpsuzlyk koduny girizip Prodolžiti basyp bilýäňiz. Ine dostlar, elektron koşelýogymyza girdik. Bu ýerde siz dollar, rubl, ýewro, bitcoin birnäçe pul walýutalaryny görüp bilersiňiz. Şonuň bilen sözümi soňlaýan dostlar kanala agza bolmagy unutmaň. Indiki wideolarymyzda siz bilen internetde pul işlemäni öwreneris. Indiki wideolarda görüşýänçä sag boluň.